Aylığın berekedi. Ortaça iş haqqı bilen yaşap ýören bir adam bardy. Onun alyan aylygy ganimadrak hem bolsa, maşgalasy yeter yetmediräk ýaşaýardy. Her aýda 7 altın aýlyk alyan adam nädibem bolsa bir ýol bilen gazançyny artdyrmagyň kulkulyna düşýär. Şeýdip ol iş hakyny her aýda 8, soňra 9, ahyrynda da eýdip beýdip 16-na ýetirmegi başarýar. Emma peýdasy bolmaýar. Gazancı her näçe artsa da gün güzerany gowlanmagyň ýerine gitgide beselýär. Çıkkınsız güne düşen adam şol töwerekde ýaşaýan akyllardan maslahat soramagy ýüregine duýar. Onun ýanyna baryp çekine derdini aýdýar. Akyllar onu dinländen soň şeýle maslahat berýär. Häzir 10 altın alyan bolsaň, inniki gezek 9 al. Günüň gowlaşmasa, hakyň hasamazald. Bu maslahat ýanky kişiniň maňzyna batmaýar. Emma öz ýanyndan her näme de bolsa bilmän diýen däldir diýip akyllaryň aýdanyny edýär. Ol iş hakyny ilki 9, soňra 8 altyna getirýär. Netijesini görmän soň gazançyny ahyrynda 6 altyna çenni azaltýar. Bir görse, şol aýdaky gazançy öňkülerden azlygyna garamazdan gözeranyny dolamagy artykmajy bilen ýetýär. Ol hayran galyp akyllaryň ýanyna barýarda bolan zady gurrun berýär. Ýygyndynam munyň sebäbini soraýar. Atam, o nähili bolýardy? 10 altyn yetmeýän halyna 6 altyn bilen bol teki ýaşap bilýärin. Akyllaryň beren jogaby onuň ýüregine junk bolýar. Oglum, seniň edýän işiň nyrhy 6 altynny. Dawa nazabyňdan artyk maç alýan aýlygyň hümmeti ýokdur. Häzir bolsa halal gazançyňdan bereket tapýarsyň.